Assalamu alaykum mehriban tomoşaçylar, bagtly zamanan bagtyar adamlary bu sürpriz. Bugün biz Uludawara bilen şatlyk şowkun bilen etrafymyzyň sargamış geňeşligine ýola düşdik. Ýagny bugün şatlyk şowkun bilen Amangelda agamyzyň mehriban agtyjygy Söhbet çygymyzyň 1 ýaş doglan gününi häzirki wagtda Russiýa döwletine zähmet çekýän Söhbetiň mehriban kakasy Hangelda agamyz mehriban agasy Ihlas agamyzyň adyndan Söhbet çygymyzyň 1 ýaş doglan günü mübarekläp bir näçe owdan sowgatlar, bir näçe dilegler bilen ýola düşdik. Häzir nesip bolsa Amangelda agamyzyň döwletiniň başgarasyna barýar. Bu surpriz Ceyhun Production güller açýan toýlar ülkesi Türkmenistanymyzyň ajaýyp toýlaryna şaýat bolup, ajaýyp fırsatlar bolsa size hödürleýär. Assalamu alaykum mehriban adamlar, hormatly mehmanlar, günüňiz haýyrly bolsun. Hemmeňizi toýly gününe döwletli maşgalada hoş gördük. Ine bugün Amangelda agamyzyň döwletli maşgalasyna Hangelda agamyzyň Leyla gelinejemizin mehriban ferdendi körpeze çygymyz Söhbetçanyň 1 ýaş doglan güni münasibetli bir näçe mehmanlar jemlenişdi. Ine körpeze çygymyz Söhbetçana mehriban kakasy Hangelda agamyzyň adyndan owdan mişka bir ýyl çarpalyň azaýyp sogatçyn. Ine hem de ýadgarlyk surat, portret Söhbetçanyň suraty. Ýene de süýjülük torty. Söhbetçanyň 1 ýaş doglan gününe niýetlenen kakasy Hangelda agamyzyň gurotemy multfilmiň gahrmany Panda. Şeýle de Söhbetçanyň mehriban agasy Ihlas agamyzyň adyndan mehriban jigitine Söhbetçana sowgat $100 ene. Ma kabul edýän. Onu bir ýyl çarpalyň. Ýok, şowhanlara gowy edip körpejämiz üçin bir ýyl çarpalyň. Köp sag bolun, goşurylan sowgatlar nesip etsin Allah'dan körpeje çygymyz Söhbetçanyň ýaşy uzak bolsun, ählijaňyzy täze ýetip gelen garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan bedew batly at muradyň mekany ýylyňyz bilen tüýsürekden gutlaýas. Akyl goýulşan soň ýaş bolma oglum. İýil gün üçin işle, iş bolma oglum. Arkadan daşlansaň badyň welentdir, arkadan zyňylan daş bolma oglum. Ömür ylgap barýan keyikdir oglum. Alkyş al, şol iň uly keyipdir oglum. Perdendi magtalýan ene atalan başy dağlardanam belentdir oglum. Söhbetçanam näme ferdendi bolup mehriban kakasyna, mehriban ejetine hyzmaty ýürýän gahrman, mehriban ogul bolup ýetişmän tüýtürekden ardy edýär. Sag bolun, ejeke toýlaryňyz gutly bolsun Leyla ýagan ýasy udym bolsun. Ogulçyň Türkesi berdim. Bir goçgoçyň. Ýadyp geldim okat beren. Köp ýollary geçip geldik. Dilden dürler seçip geldik. Dogollar begenen güni kanat baglap uçup geldik. Allah'ım udak ýasy bersin. Gidellerimiz aman gelsin. Ýegen ýene ene mehri bolsun. Şeýdip dile edip geldik. Begendirip babasyny, gowandyrıp mamasyny, Moskwada papasyny körpe ýasyň udyn bolsun. Gapyňyzda şeýdip mudam toý bolsun. Ağa Muratjan öýüne gelin gelsin. Leyla ýasyň, ogul ýasyň udyn bolsun. Şeýdip tagta ýylynden toýuňyzy gutlap geldik. Mudam toý diýip geleyli, saatlanyp oýnap geleyli. Leyla ýegenne terpaýalayly, körpe ýasyň udyn bolsun, ýasyň udyn bolsun. Ýegen ýasyň udyn bolsun. Odak ýasy köp ýygy Türkesi berdin. Ene mehri bol, udaýym. Bak. Köp sag bola. Ýaşym bolsun, oglum görýärsin berdim prezident hak bolsun. Dogonçum toyun gutlu bolsun, okadaty, okanene toylar toýulaşdyna maňyl dogonçum ihlassan. Leyla gyzym toyun gutlu bolsun, toylar toýulaşdyn. Mudama toy tikkelip gahyňa. Sagyzyň ýaşy uzyn bersin. Bolýa tosterin üçin hok stirak sowatymma, gowşurma. Başka gutlajak barmy? Gelin başsyna. Amangelda aktyk toyun gutlu bolsun, Türkistan tılladayda aktyk toyuňyz gutlu bolsun. Ihlasjan bilen bagtly ýaşy, Leyla. Leyla dogonum oğlun ýaşy udym bolsun, gör oğlun ýaşyny bersin. Tylla gelejim Türkes agam, aktyňyň ýaşy udym bolsun, sowgatymma. Leyla dogonum Söhbetiň ýaşy udym bolsun, gör oğlun ýaşyny bersin. Aktyk toýlar gutlu bolsun geleje.
uzak yaşa. Esselamu aleyküm toya gelen tomaşa adamlar. Benim şu fırsattan peydalanıp Leyla Doğan'ın Ulca Perdendi Yasin Kutlapati o da 2026 yılın başı toy bilen yespaslarını soğum toy bilen kotargay. Ova hemmemizini al toyda dur söyle. Toydan olsun da. Ova giderlerimiz geliversin. Yatarlarımız turuversin. Orta giderlerimiz mi geliversin? Azerbaycan'a da hem yere giden oğlanlarımız geliversin. Şunu al yaz toylap bireke toy deyip paraydı. Üye kahvat malları göz akkaydıp ya toyda gezivererdi. Allah can görecekleri kovluk, söyleyecekleri perden, Allah can iyisi nağıreniz olsun. Bir el sarpaly azay vardy ular üçin. Ählaydylan arzular hasyl bolsun körpezen. Can tawadyny daýtynyň birinji arzularyndan gal ondan soňra saç kesmek däwrini ýerine ýetirip hemmemiz syjylyk tortundan daýdyr. Gel daýtyny sahnamda çagyrýas. Birinji gutlap berýänsiň ondan soňra saçyny kesip berýän başyna. Tahat ya sanırım. Bir el sarpalyň. El sarpya gaýtylmaýan fırsat görüşi. Berekerler. Körpezemden ýaşygyň oýlarynyň adyny ýörüýte daýtyna serpaýlar bar. Berekerler. Tüweleme. Hani el sarpam doga mihmalar el sarpalyň. Indi fyzylik tortuny keselin. Indi fyzylik tortuny keselin şu ýerine giň edip. Tortu getirjigen bäri. Tiken olup düşünseň, men tenimetsem. Isenlik daşyňy men üstümeden. Olara sıraq bol sen maňa tüm. Anzydyp düşseňem men ýüregime düş. Emma balalarmy ağlatma durmuş. Maňa düşsün kötel ýollaň akymy, perzentlerime bagyş bolsun ýakymy. Çekdirip çağamyň çekjek ýüküni, al janymy. Olaň ömürlerine goş, emma balalarmy ağlatma durmuş. Şöhrat İlyasow, azaýyp aýdymlar, joşgunly mukamlar bilen dowam edýär.
Özüňiz üçin bir el sarfyňyny. Köp sağ olun. Minnettar, janyňyz sağ bolsun. Jeyhun Production bu surpriz hyzmaty hökmen siziň başgalaryňyzy begendirer.